Salam eyle hormatly adamlar. Garaşsyz wagt betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Dün muqaddes garaşdyrlygymyzyň 26 ýyllyk bayramçylygynyň öňsýresinde ýurdumyzyň babaday hanlary möhüm owu hojuluk möwsümi bolan güýlük däne ekişini tamamladylar we Watan harmanyna 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak paýta tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow ähli gallaçylary we paýtaçylary, mehanizatorlary, owu senat toplumynyň beýleki işgärlerini we berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şanly üstünliklerini goşandy bolanlary nowatdaky zähmet ýeňişleri bilen gutlady. Melelezirimiziň belleşi ýaly owu hojuluk önümçiligini öňdebarjy tejribeleri we pederlerimiziň baý ekrançylyk däplerini daýanyp, edermen daýhanlar netijeli zähmetiň ýokary nusxasyny görkezdiler. Olar möhüm ähmiýeti bolan möwsümi buğday ekişini bellenen möhletlerde tamamladylar. Ýokary hili we deýişli guramaçylyk derejesinde geçirilen ekiş möwsümi geljeki bol hasylyň we watandaşlarymyzyň saçaklarynyň bereketiniň görewi bolup durýar. Türkmen gallaçylary watanymyzyň azyk garaşdyrlygyny öpçünetmek bilen owu hojuluk pudugynyň hemem ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrýarlar. Garaşdyr döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň berkemegine, ýurdumyzyň mundan beýlem güllep ösmegine, türkmen halkynyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna münasip goşunt goşýan daýhanlar ekrançylygyň köp asyrlyk milli däplerini we häzirki zaman ilmi işläp taýýarlamalary durmuşa geçirmek bilen ýokary netijelere ýetmegiň mümkindigini tasdiq edýärler. Olar deňsiz taýsyz ak buğdaý döreden paýhasly pederlerimiziň asylly däplerini üstünlikli dowam edýärler. Paýtanyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek, ony öz wagtynda ýygnap almak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryň ýerine ýetirmegi daýhanlyň gazanan ýene bir üstünlükdir. Paýta ýurdumyzyň halk hojulugy üçin möhüm çegmar bolup durýar. Paýtaçy kärençiliň, mülkdarlyň, kombaýnçylyň, sörjüliň, miraplyň, alim agronomlyň we beýleki hunärmenliň dörüjülükli zähmeti netijesinde agaltyn tapşyrmak baradaky döwlet borçnamasy doly ýerine ýetirildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni Türkmenistan durmuş ykdysady ösüşiň täze belentliklerine çykdy. Ýurdumyzda owe senat toplumyny özgörtmek, ony dünýä bazaryna ýokary gerdejili bäsleşligi, ukyply pudugy öwürmek boýunça ägirt uly işler alınıp berilýär. Ekrançylygyň öndürjükli zähmeti, bol hasyl ýetişdirmekleri we doly derejeli durmuş ugrunly ähli zerur şertler döredilýär. Daýhanlara ýeňilikli bahalar bilen tehnika hyzmatlar ýoly goýulýar. Olar dökünler, tohumlar, ekinlere ziyan berjilere garşy derur bolan hemiki serişdeler bilen öpçünedilýär. Döwletimiz ýokary öndürjüli bolan we dünýä belli owu hojuluk tehnikalaryny edigderli satyn alýar. Kärençiler bilen tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyk edigderli geçirilýär. Bu bolsa türkmen daýhanlaryna goşa zähmet ýeňişini gazanmaga mümkinçilik berdi. Olar garaşsyz watanymyzyň şanly 26 ýyllyk bayramçylygyny uly zähmet sowgatlary bilen garşylaýarlar. Indi bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň demir ýol uluglary pudugynyň işgärlerine iýeberen gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly demir ýol pudugynyň işgärleri, size önemli ösüş bilen öňe barýan garaşsyz watanymyzyň täze taryhynyň senenamasyna ýazyljak waka berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp gurulşyklarynyň biri bolan Bereket lokomotiv deposynyň gurulyp ulanmagy berilmegi bilen tüy sürekli otlayan. Döwlet we halkara ähmiýetli demir ýollaryň, inženerçilik we dolanyş destgalarynyň gurulşyklaryny siziň gazanyň üstünlikleriňiz, çekýän halal we tutanýerli zähmetiňiz edi diýarymyzyň önemli ösüşine, milli ykdysadyýetimiziň kuwwatlanmagyna, halk hojalygynyň beýleki ulgamlarynyň puwtalanmagyna uly goşunt goşýar. Häzirki döwürde zähmet söýür halkymyzyň gazanýan üstünlikleri netijesinde garaşsyz watanymyz dünýäde iň çal depkinler bilen ösýän döwletleriň birine öwrüli. Demir ýol uluglary pudugym ýurdumyzyň barha kuwwatlanýan ugurlarynyň biridir. Pudugy ösürmek konsepsiýasyna laýyklykda gyzga wagtyň içinde iri halkara tatlamalary amala aşar.
demir yol menzilleri, depolar, beketler we möhüm inženýerçilik gurulşyk deshalary gurulyp ulanmaga berildi. Bu bolsa ulagy oňşuluk ösmetçi demir ýolçular vatanymyz özüniň parahaçylyk söýjülükli, dünýä döwletleri bilen hoş niýetli, insanperwer siýasatyna daýanyp, ulug logistika hyzmatynyň çäginde transkontinental demir ýol geçeliglerini emele getirýär. Bu başlanýyşlar möhüm ähmiýete eýe bolup, halkara jemgyýetçiligi tarapyndan golluk tapýar. Sertdäki döwletleriň gysga ýol arkaly Pars aýlygynyň portlaryna çykmak üçin Gazaqstan, Türkmenistan, Eýran möhüm ähmiýetli halkara ulug geçeliginiň uguruny gurulan Bereket lokomotiv deposy ýurdumyzyň ulug üstaşyry geçiriş merkeziniň wezipesini hasam önemli berja etmäge itergi berjek dishalyň birine urular. Bizim öňe sürýän başlanýyşlarymyz ýurdumyzyň ulug ulugumynyň halkara düzümine işin goşulmagyny, Türkmenistanyň multimodal ýük daşamalarynyň sebit boýunça utgaşdyrmagyny üpçün edýän eri logistika merkezlerini döretmäge ýardam eder. Munyň özi beýik ýüpek ýoluň dogry we derejede dikeldilmegini we oň netijeli peýdalanmagyny hasam ähmiýetlidir. Garaşdyrlyk ýyllaryna ýurdumyzda demir ýol uluglary pudugyny ösdürmek boýunça ägert uly işler amal aşyrly we bu urda işler dowam etdirilýär. Puduň maddi enjamlaryň binýady berkidildi we dogry we öpçünçilik ulugumlary döredildi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 26 ýyllyk bayramynyň öňsirasynda ýurdumyzyň Demirgazyk Günorta, Günnogur Günwatar demir ýol ulugumyny birleşdirýän Bereket lokomotiv deposynyň işe girdilmegi ulug hyzmatlaryny hasam ýokary derejelere galdyrmaga ýardam berjek wajyp dishalyň biri bolar. Size uly dawaraly bellenýän bu şanly waka bilen ýene-de bir gezek tüý sürekden otlayan. Sizin her biriňize berk jan saglyk, maşgaly awadançylygyny, demir ýol pudugyny ösdürmek ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani Kabul şäherine hemem Guru welaýatyna yerleşýän meçitlerini bolup geçen köp sanly adam pedalaryny we şikayet etmelerini getiren terrorçuluk zerarly gynanç hatyny berdi. Türkmenistan terrorçulugy we ekstremizmiň islenip ýüze çykmalaryny aýgytly ýagdaýda ýazgarmak bilen bu apata garşy göreşmek we ony ýok etmek işinde dünýä beleleşiginiň tagallalaryny dolu golloýa diýilip hatda aýdylýar. Hormatly prezidentimiz şu agyr pursatda Türkmenistan halkynyň hemem hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Gurbanoğlunyň dogan garnaşlaryna we ýakynlaryna beýik bir bardan sabr taqat diler. Yürekden gynanjyny, hemem medet berji sözlerini beýan etdi. Ejir şekelleri bolsa tez wagtda sagalmaklary baradaky dileglerini aýtdy. Gepleşimiz dowam edýär. Garaşdyk. Hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhyna laýyk ýöreligler bilen üstünlikler başlanýar. Muň şeýledigine geçen hepden dowamyny bolup geçen wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. Hormatly adamlar, şol wakalara uluň ýygyderligi boýunça ser salaly. 16 oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan Minister Kabinetiniň başlygynyň we hojalyk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň hemem ýurdumyzyň welaýatlarynyň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny göni aýratnaşyk arkaly nowatdaky video şekli iş maslahatyny geçirdi. Iş maslahatyna gatnaşyjylar alynyp barýan işleri barada hasabat berdiler. Melelezirimiz welaýatda meden durmuş maksatly deshalyň gurulşy baradaky meseleni gozgap, garaşdyk bayramy münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalary gözegçilik güýçlendirmegi taşyrdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz naýbaşy bayramçylygymyz münasibetli geçirilýän çäreleri uly ähmiýet bermeň zerurdygyny öňsü çekdi we bu babatda degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz owa hojalygyny möhüm möhümleýän işleň gysga möhletdi, agrotehnika kadrlary laýyklykda teknikalaryň talaba laýyk işledilmegini gazanyp, gurumçylykly tamamlanmagynyň zerurdygyny öňsü çekdi. Şeýle-de melelezirimiz owa milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipelerini ýerine ýetirişini ýetigderli gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny aýtdy.
etdi. Mundan başga döwlet başlarymyz döwletimiziň owa senat toplumynyň maddi enjamlaryň binýadyny mundan beýlegin putulandyrmak boýunça ähli zerur şäherleri görjekdigini aýdyp, bu wagtda dünýä tejribesini gazanan oňut usullaryny öwrenmek barada bir näçe anyk görkezmeleri berdi. Hormatly prezidentimiz paýtatymyzda mundan beýlegin ösdürmek boýunça öňde durýan wezipelew çözgüdüne ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşmeň zerurdygyny belläp, bu wagtda bir näçe anyk görkezmeleri berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan täze taryhy eýämiň ruhuna laýyk gelýän şanly seneleri baradaky meselelerini gozgap, olaň umumy milli derejede bayram edilmeginiň türkmen halkymyzyň bagtyar we awadan durmuşynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýanyny anlatdy. 17 oktýabrda hormatly prezidentimiz Gurbany Berdimuhammedow paýtatymyzda gurulan Türkmenistanyň ilkinji golf klubynyň açyş dawratyna gatnaşdy. Ýurdumyzyň belli dörejilik toparlary özleriniň belent ruhy wetlenen aýdym sazly çykyşlary bilen bu ýerde gurulan dawra özboşly bayramçylyk öwüşüni çaýdylar. Çykyşlarda golfyň we sportyň belli görünüşleriniň aýratynlyklary wasp edildi. Hormatly prezidentimiz Aşgabatyň golf klubynyň açyş dawratyna gatnaşyjylyň öňünde gutluk sözü bilen çykyş etdi. Ata wagtymyzyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramynyň öňýanyny paýtatymyzda gurulan golf sport toplumynyň dawraly açylýanyny bellep, döwlet başlarymyz täze detxanyň sebätiň binagarlyk dürdänes bolan Aşgabatyň gözelligine hasym artdyrýan bu toplumyň gyzykly gezeleşleň edwer türgönüşikliň hem medeniýetli diýençäşiň ardyly mekanyny öwrüljekdigine berk anamellerdi. Biz mehriban halkymyzyň saglygyny milli baýlygymyz hasap edýäs. Şoňa görä döwlet adam üçindir diýen siýasatymyzyň esasy maksatlary bolan köpçülikli beden terbiýany we sporty, olimpiýa hereketini ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýäs. Bu gurda maksatnamalary toplumyň özgörtmeleri durmuşa geçirýäs diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Gadim döwürlerde barıp Oğuzhan atamyzyň zamanyny türkmenligiň arasynda golfa meňzeş çilik oýny oýnalypdyr diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Çilik adamda çakkanlygy, ösürlügi, başarjylygy we sagdynlygy terbiýeleýär we kuwat berýär. Häzirki döwürde bu oýun täzeçe döreýär. Dünýäde giňden ýaýran golfyň insan saglygy üçin aýratyn ähmiýeti bar. Bu oýun beden taplamak bilen birlikde ýürek damar, süýji kesel, göwnü çökünlik ýaly keselligiň öňüne almaga ýardam edýär. Adamyň aň bilim hemem sport başarlygyny artdyrýar. Uzak ýyllaryň dowamyny geçirilen ilmi barlyklar golfyň insan ömrüni uzaltmakda ören möhümdigini tasdiklaýar diýip milli liderimiz belledi. Niklaus kampaniyalar toparynyň baş direktori Jack Niklaus bu ýerde ýaýwanlandyrylan taryhy ähmiýetli wakalary goşulmagy döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, türkmen lideriniň sporty ıgrarlydygyny, hemem illeşlerimiziň sportyň ähli görüşleri bilen meşgullanmaklary üçin zerur mümkinçilikler döretmäge çalyşýanyny aýratyn belledi. Golf 2016-njy ýylda Braziliýada geçirilen Olimpiýa oýunlarynyň maksatnamasyna girdildi. 2020-nji ýylda Tokioda geçirijek Olimpiýada gatnaşjak hemem ýurdumyzyň özüne derejedeki iri halkara yarışlaryny gurujykdygyny anamellerdi. Täze toplum paýdatymyzyň gurultugyny watar kunjuruna yerleşýär. Bu ýerde guruluşyk işlerini mydysy karhy atpyrdy. Häzirki döwürde yerli hünärmenler golf meýdançasy ýaly çylşyrymly detgalary gurmak işlerini üstünlikle alyp barýarlar. Şeýle detgalaryň guruluşynyň tebigy aýratynlyklary we oň bezek serişdeleri boýunça çuňur düşünjäni talap edýändigi bellerliklidir. Ýurdumyzda sport toplumlarynyň we detgalarynyň guruluşyna badylyga bermek bilen millililerimiz ýokary netijeli sportyň köpçüliklen beden terbiýanyň we sagaldyş hereketiniň ösdürülmegine, ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň sagdyn ruhda terbiýelenmegine möhüm ähmiýet berýär. Bu bolsa ýurdumyzyň sport ulgamynyň dünýä derejesine çykýanyny eşkär edýär. Bu gurda alınıp berilýän işler adamyň kemilleşmegini, oň pedaly we iş diýençe bolan höwesini kemil şahsiýetiň kemale gelmegini şertlendirýär. Sport ulgamyny alyp berilýär möhüm ähmiýetli bolup, köpçüliklen hereketiň täze uğurlary kemale gelýär. Munyň özü sadan durmuş hereketini köp sanly ýaşlaryň işden çekilmegini, hünär ustadlygynyň ýokary galmagyna bolan ýaş türgünlüğün gyzyklanmalarynyň höwüslenilmegini we bu urda netijeli üstünlikle gazanylmagyny üpçün edýär. Ýurdumyzda olimpiýa hereketiniň barha giňgerme eýe bolmagy muň aýdyň suwtnamasydyr. Şeýlelikde milli liderimiziň asly başlanýşlarynyň ýene-de biri iş ýüzüne durmuşa geçirildi. Aşgabatda ajaýyp meýdançalary bolan golf kluby emele geldi. Sportyň bu görnüşi tebigy aýratynlyk bilen utgaşyp, bu gura höwesöklüň toplumyny özüne jemler. Geljekde orta sportyň bu görnüşi boýunça usat türgünler kemale geler. Aşgabat golf klubynyň edara binasynyň açylmagy dawaranyň ýatdan çykmajak pursatlaryna öwrüldi. Umumy meýdany 4,5 müň ine 4 metrden gowrak bolan golf klubynyň 2 gatly binasy tegelik görnüşde bolup, özüne iş otoglaryny, fitness zaly, spa salony,
denjalyan otoglary, esbaplar saklama üçin niyetlenen otoglary, garwançhanany, restorany hemem golf oynama üçin zerur bolan zatlar satylýan golf dukanlary birleşdirýär. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Amerikan golf oýunçysy Jack Nicklaus kabul etdi. Häzirki wagtda ol Nicklaus kompaniýalar topurynyň baş direktory bolup durýar. Milli liderimiz Türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň dostlukly häsiýeti eýedigini kanagatlanma bilen belläp, Türkmenistanyň öňdöwarjy tehnologiýalary we innowasiýalary dünýäniň iň gowy tejribesini giňden ornaşdyrmaga gönükdirilýän özgertmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmek bilen daşar ýurtly hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Söhbetleşiň başyna sport ulgamyna gatnaşylan geljegi barada pikir alşyldy. Ýurdumyzda sporty höwetlendirmäge we ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda sport bilen meşgul bolmak adaty ýörülge öwrüli. Şonlukda sagdyn ruhyň berk bedeniň möhüm şerti bolan sport beýleki durmuş özgertmeleriniň ilerlemegine kuwatly tergi berýär. Halkara ölçeglere laýyklykda gurulan ýokary hili golf meýdançaly bu täze toplum ýurdumyzda sport ulgamynyň düzüminiň eýdigderli giňelýänini aýdym görkezýär. 18-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Israil döwletiniň adatdan daşary dowlugy tärli elçisi Moshe Kamkin kabul etdi. Elçi Türkmen döwletiniň başlygyna inanç hatyny gowşurdy. Duşuň barşyna hormatly prezidentimiz hemem elçi Türkmen Israil hyzmatdaşlarynyň eýdigderli häsiýetini kanagatlanma bilen belläp, gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşdylar. Natalşýaly Türkmen lideriniň ýolbaşlaryny beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan ösüşlere betlenen daşar siýasat strategiýasy döwletara gatnaşyklaryň ösdürmegine ýardam edýär. Ýurdumyz tarapyndan öňe sürilýän hemem ählimum howpsuzlygy we durnukly ösüşi öpçün etmäge gönükdirilip, üstünlikli durmuşa geçirilýän dürejlikli başlangyçlar muň aýdyň misalydyr. Şunuň bilen baglykda döwlet başdyrmady we diplomat halkara gurumlarynyň hemem awrayly düzümleň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ugru boýunça gatnaşyklary işleňleşdirmäge iki ýurdun özara gyzyklanma bildirýänini beýan etdiler. 18-nji oktýarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň daşary işler ministriniň ornwasary, stat sekretary Grigori Karasin kabul etdi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti we mehman döwletara gatnaşyklarynyň okulny ösýänini kanagatlanma bilen belläp, ýokary derejede gazalynan alalyşyklary durmuşa geçirmek babaty iki tarap bilen gatnaşyklaryň iler tutulýan ugurlary barada pikir alşdylar. Şunda Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň ýakyny ýurdumyza amal aşyran resmi saparynyň çeklerine geçirilen Türkmen Russiýa gepleşikleriniň netijeli boluny aýratyn belenildi. Milli liderimiz hemem mehman taraplaryň Türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegi we giňeltmegi, oň ägert uly kuwatyny iş ýüzüne amal aşyrmagy, netijeli gatnaşyklary hiltaýdan täze teputlere çykarmagy ugur edinýänini nowatdaky ýedek tasdikladylar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň hemem Russiýa Federasiýasynyň iri sebäpleriniň arasyna hyzmatdaşlygyň geljeginiň uly dugy belenildi. Bu urda geçen ýyllarda bilelikde işlemegiň oňyn tejribesi toplanyldy. 19-njy oktýarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministr kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. 10 gün tertibine halkymyzyň awadançylygynyň öpçün edilmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlary gidildi. Şeýlede namalaryň taslamalaryna garaldy. Meclise gatnaşyjylar öz ulgamlaryny alınıp berilýän işler barada hasawat berdiler. Watanymyzyň güllep etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň mundan bilen gowulandyrmagy bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyndydy. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşlygyna görülýän çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesgitlenen işleň doly ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Döwlet başdyrmady bayramçylyk çäreleriniň möhüm wakalyň ählisiniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmeligini, olaň milli öwüşgünleri bilen tapawutlanmalygyny, baýmany mazmuny eýe bolmalygyny nykdy. Her bir işde sazlaşyk ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňe gidişle gadanmagy mümkinçilik berýär. Şonlukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmeldir. Ministrler kabinetiniň mejlisine döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözükler kabul edildi. 21-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkiminiň haýyşy boýunça atly gezilenjiň dowamynda paýtagtymyzyň günorta kunjogyny gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň taslamlary we olaň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Köpçülikmiň beden terbiýany, sporty ösdürmek, sadyn durmuş ýürüliglerini pugtulandyrmak döwlet başdyrmyzyň amal aşyrýan döwlet siýasatynyň möhüm ugry bolup durýar.
Hormatly prezidentimiň hut özü sportyň duruluşlary bilen ýetigiderli meşgullanyp, bu wagtda nusgulyk görelli bolýar. Türkmen halky asyrlygyň dowamyna ýetigiderli kemilleşdirilen milli aşynaslyk ýürüleglerini bedewlere tälim bermeň milli mektebini esaslandyrypdyr. Şonlukda şöhratly pederlerimiziň türkmen aşynaslarynyň ahlasy bilen halk seçkiçilik uğrunyň benet nusgusyny öwlen ahal-taka bedewleri dünýäni haýrany galdyrýar. Bu tohumnaky atlaň düşbüligi, uluň insany ýakynlygy, gaýratynyň öz eýelerine wepalygy halkymyzyň dörüden aşynaslyk mektebiniň aýdyň netijelerdir. Paýtatymyzyň Nurta Kunjogunda döwlet başçylygy Aşgabat şäheriniň häkimi we Türkmenistanyň ozurlygyny gelýän hyzmatdaşy bolan Fransiýanyň Büyük Batiman kompaniýasynyň Aşgabatdaky wekili garşyladylar. Bu ýerde hormatly prezidentimiň garamagyny şäheriň Nurta Kunjoguna gurulmagy meýleşdirilýän dürli maksatly desgalyň taslamlary we uluň ýerleşik ýerleriniň çyzyklary görkezildi. Hormatly prezidentimiz görkezilen taslamlary içki ýa bu kunjokda gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň ýerleşik yerlerini keskitledi. Şeýlede döwlet başçylygymyz olarda milli binagarlyk ýürülegleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň utgaşmalygyny, aýratynyň maslahatlar geçirmäge niýetlenen desgady, ähli zerur çäreliň öpçün edilmeliligini belledi. Hormatly prezidentimiz görkezilen taslam boýunça goşulmalygyny we milli ýürülegleriniň nazarda tutulmalygyny nygtady. Döwlet başçylygymyz şäheriniň çäklerini guruluşyk işleri meýleşdirilenini, gök zowluklaryň we seýligiň dörüdilmegini nazarda tutmalygyny belledi. Çünki häzirki döwürde ekologiýa meselesi beýleki uğurlary bilen bir hatarda işçiň ýagdaýda üns berilýän ulgamyň birine urly. Munyň özi şäherde amatly howa gurşunyň döremi bilen bir hatarda paýtatymyzyň elatynyň we oň mehmanlarynyň dogry we derejedäki diňjalşyny şertlendirýär. Döwlet başçylygymyzyň garamagyny paýtatymyzyň gözel kunjogyny gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzyklary görkezildi. Hormatly prezidentimiz täze guruljak binalaryň ýerleşik kunjogyny içkin silap, desgalyň guruljak ýerlerini keskitledi. Şeýlede döwlet başçylygymyz şäherde alınıp berilýän guruluşlaryň depkinlerini ýokurlandyrmak, hususan diňewir türkmen halkynyň däl, eýtem tutuş Günnogor ýurtlarynyň halklarynyň akyllar şäheri hökmüne ikrar edilen Magtymly Pragynyň ýadygärligini taslanmasy we oň guruluşy bilen baglanşykly işleri şartlandyrmagy taşyrdy. Hepdeniň möhüm wakalary hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähitli halkary ähmiýetli özgertmeleriň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokur depkinlerde ösýänligini äşkär etdi. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 26 ýyllyk şäherli bayramynyň öňsýresinde sahabatly türkmen topragyndan agaltynyň bol hasly öndürildi we watan harmanyna 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak paýta tapşyrylyp, şertnamalaryň borçnama üstünlikli berja edildi. Şeýlede ýurdumyzyň Edirmen gallaçy käreneçileriniň 2018-nji ýylyň hasyly üçin jemi 760 000 hektar meýdanyny buğday ekişine geçirip, buğurdaky bellenen meýilnamany ýerine ýetirdiler. Bu hoş habarlar ýurdumyzyň daýhanlarynyň, jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senelere ajaýyp zähmet soğudyny taýýarlandyklarynyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimizin paýtaty bilen buğday ekişine we paýta ýygymyna guramaçylykly girsen Edirmen daýhanlar bellenen tepkide awra bilen ýetmegiň hötdesinden geldiler. Muňa özi berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, ykdysadiyetimiziň beýleki uğurlary bilen bir hatarda owa hojalyk puwdagynyň saýaşykly ösüş ýolyna düşendigini alamatlanýar. Muňa özi üpsünmegi boýunça maksatnamaly barlýanlygynyň notnamasydyr. Döwlet başçylygymyzyň taýýarlady bilen kärinesi daýhanlar ýokary hili tohumlar, ýeterlik derejedäki mineral dökünler, ýokary öndürip tehnikalar, suw we beýlekleri işler bilen dol üçin edilýär. Erenam ýurdumyzyň bawa daýhanlary, ustad käreneçiler paýtaçylyk puwdagynyň ösdürilmegine, oň düşeňtliginiň we eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyna munasyp goşunt goşarlyk netijesinde 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak agaltyn watan harmanyna goşuldy. Muňa özi paýtaçy käreneçileň öz öňlerine goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirýändiginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň gowaçaly meýdanlaryna gylgalyňly ähmet käreneçiler ýetişdirilen hatylyň eng soňky hanasyna çenli ýygnap almak urunda birleşen tagallalaryny gaýgyrman işleýärler. Muňa özi daýhan ihlasy bilen ýetişdirilen hatylyň isripsiz ýygnalyp almak urunda zerur tagallalaryň edilýändiginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Baş şertini emele getirdi. Sagdynlyk we ruh welentlik ýylyna bedew ady bilen okunly öňe bayramçylyk dawarasy bilen goşmagy olaň üstünlikleriniň ähmiýetini hasam ýokurlandyrýar. Muňa ýurumyzda oňlaň döwlet derejesindäki dawaralara utgaşýanlygynyň nowatdaky suwutnamasydyr. Bu bolsa
Sagdynlyk we ruh welentlik ýylynyň her bir gönüniň beýik ýeňişleri, rahmet üstünlükleri näňiginiň nowra tutmaly. Ýylyň agrotehnik hadalara laýyk derejede ýygyk etmek işleri batly depkinlerde alınıp barlýar. Arkada prezidentimiziň belleşi ýaly bolýan we diýili ýygyk işlerine bagly bolup durýar. Bu kada gowy düşünýän daýhanlar ähli zerur şäherleriň talaba laýyk derejede bolmagy ugrunda tagalla barny diýerler. Umuman ýurdumyzyň owa hojalyk pudogyny alınıp barlayan maksatnamalaryň işleň netijesinde süýül paýtay taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnama üstünlükli ýerine ýetirli we güýzlük buğday ekisi bellenen meqsatna toplumynyň ähli düzümleriniň öňüne goýan anyk wezipeleriniň üstünlükli ýerine ýetirilmegini üpçün etdi. Şeýlelik bilen beýik zähmet üstünlükler gazanyldy. Diyarımızın ähli kunjowuny Türkmeniň garaşdyrylygynyň şanly 26 ýyllyk bayramyna başlanan däwirler barha giň germe eýe bolýar. Ýurdumyzyň baş bayramyna başlanan çäreler sagdylyň ruhlanýan ýylynyň däwirleri bilen utgaşyp, bagtyar halkymyzyň Balkan welaýatynyň şahar kunjunde ýokary derejede bellenýär. Balkan Awa şäher häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň hemde welaýat medeniýet müdürlüğiniň Guran dawarasy ýokary ruhlanýanlygy wesenni. Täsirli şowkuny geçen dawarada bagşy sazanlar, estrada aýdymçylardyr çeper höwüşçüler çykyş edip, toý mahallesine ruhy lezzet paýladylar. Tans halk dörejilik toparlanyň şowly çykyşlarda ören şowkuny boldy. Güneşli diyarımızın ähli kunjokluğuna bolşaýaly da şowlugda farklı welaýat kapanyny gulu watanym garaşdyrlyk toýun toýlaya ady bilen geçirilen aýdym faýda dawarany welaýat şäher häkimlikleri Zenanar guramasynyň welaýat bölümi welaýat baş bilim saglygy goraýyş medeniýet müdürlükleri jemgyýetçilik guramalary bilelik adamyarlyk döwür beren ruhyny özüne jemlen dawarda welaýatyň medeniýet we sylgat usatlarynyň çykyşlaryna ulorun berli. Ýerine ýetirilen joşuny aýdymlar bagtyarlyk döwrümizden masp bolup ýaňlandy. Ýurdumyzyň Dewap welaýatynyň mähli kunjowuny Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 26 ýyllyk toýuna bagşlanan dawaralar sagdanyň we ruhanyň ýerine çäreler bilen saglaşyp, bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsini hasa galkyndyryar. Munyň şeýledigini welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerine, okuw mekdeplerine şahatlyk şowkuny ýokary ruhanyňlygy wesenip geçirilýän dawaralar bütün aýdymlygyny suwd edýär. Welaýat merkezine Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Türkmenawat Agro Sanat Ortak Naryhy Mekdebiniň guramagyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramyna başlanyp geçirilen çäherede aýratyn maglumaty eýe boldy. Mukaddes garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygy münasibetli geçirilen aýdym sagly bayramçylyk dawaralary Mary welaýatynyň mähli etrapdyr şäherlerine giň geremde ýaýlanýar. Şeýle bayramçylyk dawarasy bayrama şäher häkimliginiň ýaşlyk guramasynyň bayrama şäher we etrap geňeşleriniň we şäher medeniýet bölüminiň birlikde guramaklygyny da geçirildi. Bayrama şäheriniň merkezine ýerleşýän Baýdak meýdançasyna geçirilen bayramçylyk şäheretinde medeniýet işgärleri, talip oglan gyýdar bagtyar çağılar özleriniň bayramçylyk çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Dawaranyň dowamyny Esretli Damanamyň gahrman akadamynyň ýurdumyny gulletmekde alyp barýan rowazy işlerini garaşsyz baky we tarap watanymyzy taripleýän aýdymdyr. Saglar bagtyarlyk mukam bolup uzaklara ýaňsaldy. Häkimler giň germe energetleşikleri bayramçylyk çäreleri utgaşýar. Garaşdyrlyk bayramy münasibetli geçirilýän ýarışlarda ýokary netijeler gazanylýar. Paýtatymyzda saglyk ýoluna çykylma ýurdumyň durly kunjowuny geçirilen çäreleriň öz borçly badalgasyny urly. Temiz howada belentige tarap her rädim maksady okullanma wesendi. Şeýle anam saglyk ýoluna çykanlaryň ähletini gurşap aldy. Saglyk ýoluna ýygyderli çykylma her bir raýatyň berkbedelli bolmagyny üçin edýär. Öz bolşy sport çäretine öwrilen ýörüş ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörülgesiniň barhary başlanýandan aýdym görkezdi. Paýtatymyzda ýaýwanlandyrylan ýarşlar çekeleşli häsiýeti bilen tapawutlandy. Senaatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň geçirilen ýarşlaryny ökdeler öňe saýlandylar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutuna ýaýwanlandyrylan sport bäýatleşikleri talip türgelleriň kämilleşmegine giň mümkinçilik töretdi. Sport bäýatleşikleri bu ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň taýýarlygyny hemişe ýokardan görkezdi. Milli sport we syýasatçylyk, Medeniýet institutu bilen ýarşlarda özara duşuklara uly orun berli. Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde ýaýwanlandyrylan sport bäýatleşikleri talipleriniň tejribeleriniň artýanyny eşkär etdi. Hormatly ýeşleri, häzir orta gepleşigimizde hepdeň dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky Milli Komiteti tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alek mehriban adamlar. Hormatly ýeşler,
Bilşiňizde türkmenleriň milli ýylly senanamasının meýdan döwri oktyabr aýynyň 20-sine tamamlanýar we oktyabr aýynyň 23-inden akrap döwri başlanýar. Mehriban adamlar geliňinde bolsa geljek hepde ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyny araşdyrýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yan geljek hepdeniň birinji ýarmyny ýurdumyzyň çägine Demirgazyk gunatardan salkyn we çyýly howa akymynyň aralaşma netijesinde diýarymyň ähwaly şeýle-de howanyň gece gündüz temperaturalarının hepdeniň ahyryna az kem ýokarlanmagyny araşdyrýar. Hassa Daqiqi. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgäp durýan bir zamanda gaýsy wagtlaýynçy ýyllaryň çakmagy mümkin. Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 4-9dan 10-17 metr etýän şemala Howa gecelerine 6-11 gradusdan 18 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 27-30, welaýatyň etraplaryna 15 grad. Diýen ahwalap durýan howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna gaýsy wagtlaýyn ýagyş ýagar. Ýyllarym çakmagy mümkin. Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 3-8dan 10-13 metr etýän şemala öser. Howa gecelerine 5-10 gradusdan 16 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 16-21 gradusdan 32 gradusga çelli maýyl bolmagyny araşdyrýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna az kem ýagyş ýagar. Ýyllarym çakmagy mümkin. Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 2-den 10-16 metr etýän şemala öser. Howa gecelerine 4-9 gradusdan 13 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 15-20 gradusdan 33 gradusga çelli maýyl bolmagyny araşdyrýar. Diýarymyň Lewap welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna az kem ýagyş ýagar. Ýyllarym çakmagy mümkin. Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 3-8dan 10-16 metr etýän şemala öser. Howa gecelerine 4-9 gradusdan 16 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 10-19 gradus 33 gradusga çelli maýyl bolmagyny araşdyrýar. Ýurdumyzyň Daşow welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna gaýsy wagtlaýyn ýagyş ýagar. Ýyllarym çakmagy mümkin. Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 2-den 10-13 metr etýän şemala öser. Howa gecelerine 1-6 gradusdan 12 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 25 gradusga çelli maýyl bolmagyny araşdyrýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, Demirgazyk gunatardan günorta günnawra ugrun etýän tele sekundda 4-6dan 10-13 metr etýän şemala öser. Howa gecelerine 7-9 gradusdan 14 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 19-21 gradusdan 30 gradusga çelli maýyl bolmagyny araşdyrýar. Mehriban adamlar ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 23-ine magnit hadisasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Hormatly illäşler, siz geljek hepdeniň dowamyna bolmagyny araşdyrýan howa maglumaty bilen tanış boluňyz. Ünsürip dinläniňiz üçin sag bolun. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar döwüşleri edetlenýär. Ähli ösüşiniň özüninde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.